Mary vilayetinde polisiýanyň ýol gözegçiligi gullugynyň işgärleri könüleşen awtologlar saklap, ulaglaryň tehnik taýdan gurutluk derejesi baradaky resminamaları barlamak çärelerini güýçlendirdiler. Marynyň ýol gözegçiligi gullugynyň polisiýa işgärleri köne ulaglar saklaýarlar. Ulagyň gurutluk haty bolmasa ýa-da onuň möhleti geçen bolsa, ila tarasynda aýdylşýaly dastavka edýärler. Sürjülere bolsa jerime ýazýarlar we onuň sürjülük şahadatnamasyny we möhleti geçen gurutluk hatyny alyp, onuň deregine wagtlaýyn resminama berýärler diýip, howpsuzlyk aladalar sebäpli gizlinlik şertinde söhbetdeş olan habarçy 28-nji oktýabrda gurrun berdi. Onuň sözlerine görä, sürjüler 100 manat möçöründäki jerimeni tölärden soňra ulagy gurutluk barlygyndan geçirmek üçin alyp gidip bilýärler. Şonda polisiýa işgärleri sürüjä bir günlük resminama berýärler. Sürüjü ulagyň gurutluk derejesini barlatmak üçin Aşgabat Mary ýolunyň urunda yerleşen polisiýa departamentine alyp barýar. Bu ýerde her bir sürüjü ortaça 400 manat çykda jetmeli bolýar. Vilayet gaýda gurutluk barlygyndan geçeninden soň şol dastavka edilen ýerine baryp ýene 100 manat jerime töläp sürjülük şahadatnamaňy ýzyna almaly. Soňra 30 manat töläp hakykatdan hem gurutluk barlygyndan geçendigiň baradaky kepilnamany tapşyrmaly we awtologyň möhleti geçen gurutluk hatyny almaly diýip habarçy gurrun berdi. Habarçynyň sözlerine görä, sürjüleriň ençemesiniň öz ulagynyň tehniki taýdan gurutlugyny barlatmaga maddi mümkinçiligi bolman soň olar muny soňa goýýarlar. Käbir sürjüler bolsa resmiýetiň dürli bahanalary tapýandygyny we 100 manat para bermesen ulagyň tehniki taýdan gurutluk derejesi baradaky resminama gol çekmeýändiklerini aýdýarlar. Mary vilayetinde könüleşen awtologlara garşy gözegçilikleriň güýçlenmegi barada türkmen häkimetleri ýa media serişdeleri tarapyndan köpçüligi düşündürüş ýa-da maglumat berilmeýär.